Dördünji jelese Terjümeýi lefzi Rawan Kuran Kerimden Elhamdülillahi Rabbil Alemin Ve salatu ve selamu ala seyyidina Seyyidil Enbiya'i vel Mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain Muhterem Müslüman oğullarım, Kur'an-ı Kerim'in tercümesinden şu wada çenlim Elhamdülillahi vel minne Sure-i Bakara'dan 15 aýaty başardygym görä men size aýtyp berdim. Umyt bar Allah tebarek we taala menden hem kabul etsin. Hemmejegimizi amel ýagny amal etguji Kurana aýlandyrsyn. Çün Kurandan uly hondat Allah Taalanyň ummaty Muhammed sallallahu aleýhi we selleme beren bir enamlaryndan, ekramlaryndan Kurandan göni zat ýok. Sogaba degezek galsa, ýagny bir amal edip bir sogap gazanmaklyga degezek galsa, Kuran ýagny diýseň boljak awwalky makamda. Çün Kuranyň her harfyna Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyr ki, on sogap bar diýipdir. Bir adam elif, lam, mim diýip aýtýarlar. Şoň her harfyna bar ahym on sogap. Bismillahirrahmanirrahim diýeňde 19 harfy bar diýýär. Diňe şony aýtmaklykda 190 däne sogap bar. Ýöne şeýle bir sogaply kitap, şeýle bir derejeli kitap, şeýle bir magamly kitap, eger şu Kurana amal bolmasa, eger şu Kuranyň aýdanyna görä ýaşalmasa, eger şu Kuranyň aýtýan tertibine bolunmasa, onda Resulullah aleyhisselam öz mübarek sözi bar ki, Kem min talil Kur'an yel'anuhu diýipdir. Nagadar Kuran okaýanlar bar, Kuran şony lanat etýär diýýär. Kuran nagadar erkeklerden Kuran okaýanlar bar diýipdir pygamberimiz. Zenanlardan Kuran okaýanlar bar ki, Kuran şony lanat etýär diýýär. Näme üçin lanat etmeli? Ki sen meni okaýarsyň, amal etmeýäň diýip aýtýar. Sen meň halalym halal bilmeýäň, haramym haram bilmeýäň. Sen pygamberiň etaatyny etaat bilmeýäň, şerigatyny şerigat bilmeýäň, hejabyny hejap bilmeýäň, zekatyny zekat bilmeýäň, üşürini üşür bilmeýäň, hulasa dinini dini bilmeýäň. Suratynda namaz jamatyny namaz jamaat bilmeýärsiň, sen gelip-de Kuran okaýarsyň, Kurana amal etmeýärsiň, hemsaýaňa ezýet berýärsiň, aýal-dogan hakyny iýýärsiň, ene-ataň göwnüne degýärsiň, be her nehwi her kim Kuran okyp Kurana amal etmese, Pygamber sallallahu kem min talil Kuran yel'anhu nagadar Kuran okaýanlar bar ki şolary Kuran lanat etýär. Olam şo musulman doganlarym Kuranyň makamy, derejesi beter göründe. Hafyzy Kuran bolmaklyk gowy zat. Emma hafyzy Kuran bolup Kurana amal etmeseň ertir kyýamat gün şu Kuranyň özi şol hafyzy Kuranyň başyna ulakan bir ýag boljak. Şu taýdan Pygamber Hudaý saňa aýtýar indi göreş sada şu aýatda kimiň hakynda munafyklaň hakynda boldy. 13 däne sada aýat ulamalar belli edipdir. Şula ady musulmanlaň hakynda geligili. Şula munafyklaň hakynda geligili. Şula bela nisbet musalmanaýy şinasnamy kim kemlige gezek galsa Kimlik diýip ýagny pasporta diýilýär-de, pasporta gezek galsa, şynasnama gezek galsa, güzernama gezek galsa musulman şul adamlar, erkekden heleýden. Emma Hudaý Tagalaň ýanynda şol adamlar musulman däl. Oň şu Kurany ki Allah tarapyndan Kuran bolup gelipdir-a, şu Kuran şu suratyndaky bar ahim eger şu Kurana amal edilmese, şu Kuranyň aýdanyna görä bolmasa, şu Kuran adam lanet etjek. Bu Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Meň ummatymyň köp karylary munafyk şeýdýär, Kuran okaýarlar boljak diýipdir. Meň ummatymyň diýipdir, köp karylary, Kuran okaýanlar şolar munafyklar boljak diýipdir diýýär Hudaý saklasyn diýen. Onsoň şu taýdan inşallah taala başarýan zadymyzy etmeklik we haýsy bir zat edip bilmesek istigfar etmeklik, toba etmeklik, hata eden ýerimizde toba etmeklik we Hudaý taalaň özüne ýalbarmaklyk, sygynmaklyk we şu suratynda bar hem haýsy bir nahaýatan başarman duran zadymyz barmy? Haka hak diýmeklik, dogra dogry diýmeklik. Azyndan az Şu biziň musulmançylygymyzda bolup dursa we edip bilmeýänligimizi özümiz gynanyp dursak, inşallah umyt bar Allah tebarek we taala şu geçenki jelesedäki aýdan Kuranyna görä, ýagny aýaty Kuranyna görä, umyt bar Allah bizi şol ýürekdäki peşimanlygymyza bakyp, ýüregimizdäki narahatlygymyza bakyp, amal etmeýänligimize, imanyň zeýifligine bakyp şo perişan bolup ýatsa, umyt bar Allah taala şonuň bir sebäbine bizi öz fazl-u keremine salypdyr inşallah bizi Öz dergahynda iman bilen kabul etsin, ebedi jennete jaýlasyn. Indi baraýly Kurandan on altynjy aýat Sure Bakaradan. Bu gije diňe dersimiz şu bir aýatyň üstüne. Aýaty Kuran näme diýýär? Geçenki Allah tebarek we taala munafyklaryň ýagdaýlaryny aýtdy. Imanlar olaň dili bilen boldy. Imanly adamlar bilen, Hudaý diýip bilen adamlar bilen ýol oýnap ezýet berip aldaýanlygy belli boldy. Ýüreklerinde meriçilik barlygy belli boldy. Ýalandan men musulman diýýänligi belli boldy. Ýeriň ýüzünde fesat etýärler, günäkärçilik etýärdi, öz bolup ýörşüni aňrybaş dogry bilip, beýtmäň diýdi, ýok, biz bolup ýörşüni aňrybaş gawy diýýänligi belli boldy. Şu suratynda yzyndan namaz hem imanly adamlara, namaz, dehret, hejap, sakgal, şerigata görä boljak bolup ýören adamlary masgara edip, barmak çommaldyp, şu suratynda at dakýanlygy belli boldy. Ondan soňramda imanly adamlar görenlerini öz ýanyndan özlerine agdarlary, Hulasa şu suratynda bizde siz bilen bizde imanymyz bar, bize Kuran kabul etýäs, bize şerigat kabul etýäs, ýene bir zat diýip, emma öz kafir başlyklarynyň ýanyna baranda, çyn öz bilen ugurdaş adamlaryň ýanyna baranda, inna ma'akum biz siz bilen, olar masgara etýäs diýip şu suratynda aýtýan sözleri belli boldy. Hum Allah teberek we taala olaryň jezasyny berjek diýdi. Yzyna onasynja aýtdy Allah taala şeý diýýär şolara, Ulaikellezine işterewuz-zalalete bil-huda Fema rabihat tijaratuhum we ma kanu muhtedin. Ulaike, Her-de Kuranda ulaike gelse şula diýip aýtdyk. Ýagny şu forum adamlar. Onda o taýda 65-nji aýatda gelen ulaike ala hudan min rabbihim. Şula, ýagny şu muttaki adamlar, şula Allahdan hidaýatynda diýip aýtdy. Kuranda her ýerde ulaike gelse has şul adamlar diýip aýtdygy. Inäle kem şul adamlar, şu şu form adamlar, şu form zenanlar diýip aýtdygy. Nä form adamlar bular? Ulaike şul adamlar. Ellezine ol adamlar ki işteraw näme satyn aldylar diýe. Näme satyn alypdyrlar? Çörekmi, peýnirmi, gawun garpyzmy? Ýok, bular zalalete diýe Hudaý Taala. Gomrahyny satyn aldylar diýe. Ýoldan çykmaklygy satyn aldylar diýýär. Nämäň ýerine? Bil-huda, hedaýatyň ýerine diýýär. Indi dogrulygyň ýerine egrilige taby bolan adamlar. Şerigata görä bolmany bar ahym, şu suratynda şerigatyň tersine taby bolan adamlar. Gynansak-da şu wagt biziň o türkmen il aramyzda-da şu gomrahy bilen hedaýaty bilmäni agzymyza bir kep alýas, şondan biz gaty toba etmeli. O-da näme? Dinde bir zat bar. Dinde şerigatda bir zat diýlipdir, etmeli diýlipdir. Türkmen ili bilmäni aý ile görä bolubermelidir diýýär. Düşünip bilýäňmi aýtýan zadymy? Diýanatda bir zat bar. Hedaýat şo. Hudaý tarapdan gelen hedaýat bar. Pygamberimiziň tarapyndan gelen hedaýat bar, şerigat bar, halal bar, haram bar. Şo halal haram aýdylyp durka, halal haram bilnip durka, halal haram şerigata görä bolmaly bolup durka, Enesi, atasy, dogany, gardaşy, daýysy, daýzasy, daş-töwereginden aý ýegen jan, aý inim sary, aý falanym, aý beýläm, ile görä bolubermelidir diýip aýtsa, şol adamlar nähili adamlar? Ulaikellezine işterewuz-zalalete bil-huda, Inälikem şul adamlar ol bir adamlar ki, işterewuz-zalalete bil-huda, gomrahyny, ýoldan çykmaklygy hedaýatyň ýerine satyn alan adamlar diýýär Hudaý Tagala. Pes onda diýanatda bir zat bolup durka sen muň gapdalyndan durup aý ile görä bolubermelidir diýmeklik dine görä bolmaly diýmäni şu gomrahyny satyn almak musulman dogan. Halyk bir zat diýipdir, Malik bir zat diýipdir, Razyk bir zat diýipdir, bizi ýoklukdan bar eden, ýaradan, ýüregimizi urduryp duran, kalbymyzy sandyradyp urduryp duran, öňkümize gan aýlap duran, gije-gündizimizi getirip duran, Gyş tomus güýz ýazymyzy getirip duran Allah jelle jelaluhu bir zat diýipdir, Halyk bir zat diýipdir, bu türkmen aga öz ýanyndan öz aý halka görä bolubermelidir diýýär. Şol adamlar nä forma adamlar? Ulaikellezine işterewuz-zalalete bil-huda. Ulaike inälikem şul adamlar, ellezine ol bir adamlar ki, işterew satyn aldylar, ez-zalalete gumrahyny, ýoldan çykmaklygy, Diýanatdan çykmaklygy bil huda hedaýatyň ýerine diýýär Hudaý Tagala. Onam şu taýdan bar musulman doganlarym öz aýtýan keplemize gaty habardar bolmaklyk gerek. Bu geçende näme diýipdiris bilmän diýipdiris bilmän edipdiris şordan näme etmek gerek inşallah toba etmeklik gerek ýani. Hop Allah diýdi soňra näme diýdi fema rabihat diýýär. Peýda bermedi diýýär. Nämesi peýda bermedi? Tijaratuhum şolaň tejaraty peýda bermedi diýýär. Wa ma kanu muhtedin olar ýol tapan adam hem däldi diýýär. Wa ma fema rabihat tijaratuhum diýipdir. Tejaratlary peýda bermedi diýýär. Tejarat diýenler näme bolýar musulman doganlar? Dikkat ediň ode. Şu wagt şu wagt biziň öz ýaşap beren ýeriň ýüzündäki nagadar ha adam bar. Palança milliard adam bar. Şu palança milliard adamyň içinde belli-belli adam tajyr. Belli-belli adam täjir. Belli-belli adam-da tijaret etýär. Bütin Ýolmasaryýanyň içinde şaýat on däne täjir bar bolsun. Bütin Kümüşdepäniň içinde şaýat 25 däne täjir bar bolsun. Emma Allah tebarek we taala bu tada tamam. Ol bir bendeleri ki, Hudaý Taala berkden şol ýaradypdyr, şoňa dogry durmapdyrlar, olaň hakynda näme diýipdi? Fema rabihat tijaratuhum, olaň tejaratlary peýda bermedi diýýär. Nämäň tejaraty musulman doganlar? Bu dünýede bir adam tejaret etjek bolsa, oňa näme gerek? Sermaýa gerek. Her bir adam tejaret edip başarmaýar. Nagad adamlar bolýar, oba obaň arasynda täjirçilik etýärler. Nagad adamlar şäher şäheriň arasynda, ustan ustanyň arasynda. Hawa, şondan paýtagt bilen başaky şäherleň arasynda nagadany o ýurt bilen ýurt tijaret etýärler. Täjir boljak bolsaň saňa azyndan näme gerek? Sermaýa gerek. Tijarete giripdi sermaýa edinenden soňram iş bolandan soňram peýda-da bolaýýar, zerer-de bolaýýar, derek-biderek-de bolaýýar, küllen marahym berişkes-de bolapdyr, küllen marahym pasyň ýatmasa bolýar. Emma Allah tebarek we taala nälekem tamam öz bendeleriniň şu etýän amallaryny Bolup ýörşleri amallarynyň gybalynda, eger şerigata görä bolmanda, dogry görmeli peýdany görmese, ol-a tejaratyndan peýda görmedi diýýär. Pes onda şu dünýede biziň hemmejigimiz täjir musulman doganlar. Nämäň täjiri biz? Biz täjir. Biziň sermaýamyz näme? Omrumyz. Biziň sermaýamyz näme? Malymyz, mulkymyz, ýerimiz, ýurdumyz. Zenan oglan-uşaklymyz, şu asman, şu ýer, şu mülk, şu ýurt, şuň hemmesini Allah tebarek we taala bize täjirçilikden çyn sermaýa edip beripdir. Ine kim kim peýda görer, kim zerer çeker, ol ine näme haçan belli boljak musulman doganlarym? Kyýamat güni belli boljak. Otam şo taýdan biziň hemmejigimiz Allah tebarek we taala şu dünýä tejaratdan çynym iberipdir. Pygamber sallallahu näme diýýär? Ed-dunýa mezra'atul ahire diýýär. Bu dünýe o dünýäň ekişi ekiş ýeri diýipdir. Şu dünýe o dünýäň ekiş ýeri musulman dogan. Şu dünýede her hal täjirçilik edilýär. Tejaret muhtelif tejaretler bar. Biz-de şu wagt şu dünýede bolmanda tajir gezip ýäs. Allah tebarek we teala omrumyzy, malymyzy, mülkümizi, zenanamyzy, oglan-uşaklarymyzy, ýer-ýurt hemmejigini maňa saňa sermaýa edip bergili we şo suratynda Hudaý tebarek we teala bize hem şu dünýäni eger Şu dünçi tejaratda niýetimiz dogry bolsa, niýetimiz halys bolsa, Alla diýip dursak, bize peýda berjek, ýok, niýetimiz dogry bolmasa musulman doganlarym, bize gaty ullakan bir zerer boljak ýani. Aýaty Kurany okyp bereýin, muňa dykgat ediň. Sure-i Şurada gelýär. Biziň hemmejigimiz täjirligimiz belli boldy. Sermaýamyzyň-da nämeligi belli boldy. Indi şu tejaratda, şu sermaýa bilen, eger biziň maksadymyz dünýe bolsa, Hudaý teberek we teala dünýäňi berjek diýipdir. Isleýäne berjek, hemmesine berjek diýen zady ýok. Emma şu tejaratda, şu sermaýada maksadymyz ahyret bolsa, Allah teberek we teala ahyratyňy hetmin berjek diýipdir. Aýaty Kuran okyp berýän. Sure-i Şurada 20-nji aýat Allah şeý diýýär, Men kana yuridu harsal ahira nezid lehu fi harsi we men kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha we ma lehu fil ahireti min nasib. Men kâne ýuridu harsal âhira, haýsy bir erkek, haýsy bir zenanyky, ýuridu erada etýär, nämäni? Harsal âhira, kyýamatyň keşdini. O dünýäm bolsa bolýar diýýär. Haramdan göwresini çekýär. Takwasyny ygtyýar etýär. Şerigata görä bolýar. Maksady näme? Harsal âhira, kyýamatym bolsa bolýar diýýär. Dünýe derekli kyýamatyny ýakmaýan adamlar. Dünýäň adabyna derekli şerigaty depelemeýän marahmy zenanalar. Hudaý Taala näme etjek diýýär? Nezid lehu fi harsi, olaň keşdini artdyrjak, olaň zyratyny artdyrjak, olaň sogabyny artdyrjak, olaň derejesini artdyrjak diýipdir. Emma, Ve men kâne yuridu harsed-dunýa, her kim şu tejaratda şu berlen sermaýa bilen şu dünýäni erada etse, adynyň yzynda bolsa, abraýynyň yzynda bolsa, magamynyň yzynda bolsa, ryýasatynyň yzynda bolsa, şöhretiniň yzynda bolsa, Allah Teala näme etjek ony? Ve men kâne yuridu harsed-dunýa nu'tihi minha, Allah tebarek we teala dünýäni islän adamsyna berjek, emma ve ma lehu fil ahireti min nasib, ertir kyýamatda olara hiç bir hisse boljak däl diýýär. Kimiň gybalynda bolsa, meni seniň eradamyza bagly. Men kâne yuridu, her kim erada etse harsal ahire, o dünýäni. We men kâne yuridu harsad dunýa, her kim şu dünýä erada etse diýýär. Pes onda biziň eradamyza görä Hudaý tebarek näme etjek? Eradasyny goşjak musulman dogan. Senden hereket, menden bereket diýýärler musulman doganlarym, şeýle bir aýatlardan çykaryp durdy. Tora binen eken başça sure Esrada On sekizinji aýatynda o-da şuňa meňzeş aýat gelýär. Allah tebarek we şeý diýýär o-da, Men kâne yuridul ajile ajjalna lehu fiha ma neşâ'u limen nurid, thumme jealna lehu jehennem yaslaha mezmumen medhura, we men aradal ahirete we sa'a leha sa'yaha. We huwe mu'min fe ulaike kâne sa'ýuhum meşkûrâ. Ikisini-de aýdyp goýupdyr musulman doganlar. Iki ýol goýupdyrlar öňümizde. Haýsyny erada etseň Allah tebarek teala şu eradaňa görä Allah tebarek teala näme etjek bilýäň başymyza ýagşyny getirjek ýa ýamany getirjek. Näle kim türkmen il arasynda aý magnaýyňa ýazygylahym jennetiliň jähennemiliň diýip aýtýara. Hiç bir aýaty Kuranda men şu wagta çenli şeýle bir zat göremak ki Hudaý tebarek we teala biziň jenneti jähennemiligimizi ýazyp goýan bolsun. Belki serahaten Kuranda açyklap gelen gürrüň şi, Men kâne yuridul ajile her kim şu dünýäň geler geçer matanyň yzynda bolsa, Men kâne yuridul ajilete ajjelnâ lehu fîhâ mâ neşâ her kim Allah Tagala şu dünýä irade etse, islesek oňa berjek diýipdir. Ondan soňram, Summe jealnâhu jehennem soňram barjak jaýy jähennem diýipdir. Ýaslâhâ mezmûmen medhûrâ Men kâne yuridul ajilete ajjelnâ lehu fîhâ mâ neşâ'u limen nurid Erada eden adamymyza Hudaý Tagala her kim dünýäni islese, dünýäň yzynda bolsa, adabanyň yzynda bolsa dünýäni berjek diýipdir. Emma soňram näme? Summe jealnâhu soňram jaýy barjak jähennem boljak diýýär. Ýaslâhâ mezmûmen medhûrâ Ol Hudaý tebarek gül gözünden gaçan adam bolup, jähennemi boljak diýýär. Emma, Ve men kâne ara, ve men yuridul âhire, her kim ahyreti erada etse, oho, bu şoňa da özi çyn hudaýlyk bolup, yhlasly bolup, ve sa'a leha sa'yha, çyndan şoňa da zähmet çekse, Allah tebarek we teala oň da şoň eden çeken zähmetini magbul aýlandyryp-da, oň Hudaý sen näme berjek diýýär musulman doganlarym? Jennet berjek diýýär. Onsoň şu taýda musulman doganlarym dykgat ediň we de Biziň şi alyp barýan ýaşaýşymyzda Hudaý Tagala bizi tejaretden şeýme beripdir. Biz hem şu wagt täjirçilik edip ýäs, şunda mabada biz şikest iýamaly däl. Ýöne bir zat bizi aldaýar bilýäňmi? Biz türkmen musulmanlary biz türkmençiligimizde bizi bir zat aldaýar. O-da näme? Bir nagadar gürrüň berýärler bar. Ýeňil-ýelpi, ýeňil-ýelpi aýdyp bar ahyn, milletiň göwnüni hoş eden ýalak edip, sag tarapyny aýdyp, sol tarapyny aýtmany milleti beter çişiren adamla bar bilanisbet. Milleti özünden razy eden adamla bar. Aý Hudaýa ynanýas, biz-de kyýamata ynanýas, jähenneme biz-de ynanýas, imanymyz bar ahyn biz diýip görseň namaz okyman ýa, araza tutman ýa, zekat berenak, Üşür berenak, hejaby ýok, halal-haram saýgyranak. Şu bolup berşi bilen-de ýene-de Hudaýtagaladan umydy bar bolup gezýär musulman dogan. Şuňa meňzeş keple bilen biz aldanypdyrys. Emma Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň beren terbiýesinde sahabalar zatlar bizde dälmişdikler. Sahabalar Hazreti Ebu Bekr bar, Omar bar, Osman bar, Ali bar, Aşeri Mubaşşere bar. Şulara Hudaýtagalaň özi Kuranynda We Pygamberimiziň öz dili bilen şu on nefere jüdägäne, Şulary siz jenneti diýip aýdypdyr. Onda-da şolar gorka-gorka ýaşapdyrlar. Gara gaýgylar şimişjik, mabada men munafyk bolamaýyn diýip. O näme diýip, olar şofaryň gorkup ýaşapdyrlar. Biz näpor musulman ki biz gaýgysyz ýaşap gezipýäs. Olar gorka-gorka, amal ede-ede, dogry dura-dura, tagwadan tagwa boljak bolup, şofaryň gorkup gezipdirler biz munafyk bolamaýyn diýip. Emma biz musulmançylygyň näpol bolupdyr ki bana şu suratynda aslan marahym bir gaýgysyzlyk orta geldi. Geçenki jeresde aýtdym-a, Ähli Medine, Medine Munawwerede, we min ehlil Medineti meradu alen nifak, munafyk bar diýýär Hudaý tebarek we taala ähli Medinede. Emma türkmen ili arasynda az bir adam iki dyzyn gujaklap gorkup duran gördüm ki men munafyk bolamaýyn diýip bilýärmi? Medine Munawwerede munafyk barmyşdyk. Emma türkmen ili arasynda munafyk bar diýen gürrüň musulman dogan marahym hiç kimde bir bir belli belli adamlar bolamysa men şu wagt çenli görmekden gyn boldy. Men munafyk bolamaýyn diýip ýüreginde gorky bolup dost ýardan beýle şeýle marahym şuny aýtýan tapmaklyk gaty gyn bolugdy. Nämede park bar? Şol Allah tebarek we taala Şol pygambar, inälik hem şol Kuran, şol şerigat. Olar gorka-gorka ýaşapdyrlar. Bizden gorky çykypdyr. Nirde gürrüň bar? Müellemlerde gürrüň bar. Menberden gürrüň berýän ulamalarda gürrüň bar. Şerigaty dogry düşündirýän, düşündirmeýän adamlarda gürrüň bar. Olar Kurandan düşünipdirler, Kurany düşünipdirler, pygamberiň hadysyny düşünipdirler. Şerigaty dogry şu Kuranyň özünden aňlapdyrlar. Olam şundan gorka-gorka ýaşapdyrlar. O näme diýip, çünki Kuran şonuň hakynda näme diýýär özi? Inälik hem Sure-i Hudy barda özi. Biz diýýäs-de, ho, bul aýatlar kafirleň hakynda gelipdir. Bul aýatlar falanyň hakynda gelipdir. Bul aýatlar olaň hakynda gelipdir. Biz näme onda? Biz pikir edýäs ki, biziň gany olaň olardan goýýarlar, özümiz papaýja sürüp bar, ahyr suratynda özümiz çyn jennetimika diýip gepýär musulman dogan. Halyňka soňumyzyň näme boljagy? Asyl belli däl. Sahabalar nähili gorkupdyrlar? Sahabalaryň gorkanlary şi, Asa rabbukum en ýerhamekum we in udtum udna diýýär Allah Tagala. Asa rabbukum umyt barsyň Rabbyňyz Allah en ýerhamekum ki size rehm etsin, emma we in udtum udna diýýär Allah. Eger siz öwrülseňiz biz-de öwrüleris diýipdir Hudaý Tagala. Eger siz yza gaýtsaňyz, alyp barýan ýoluň yza gaýtsaňyz, şerigata yza gaýtsaňyz, halkyň göwnüni görjek bolup Halykyň göwnüne degseň, Iliň göwnüni görjek bolup dini-de bilseň Allah Tagala näme diýýär? Ve in udtum udna, siz öwrülseňiz Allah Tagala biz-de öwrüleris diýipdir musulman dogan. Indi sen şo hesap et. 24 sagat ýaşaýşymyzda biz nagadarha ýerlerde hepde boýunça, aý boýunça toýda, ýasda, jemde, ýekelikde, beýlede, şeýlede onuň-munuň göwnüni görjek bolup, dogan-gardaşyň göwnüni görjek bolup, öz göwnüňi görjek bolup, zenan-ogşuň göwnüni görjek bolup, Weý udtum udnä biz bolmaýar, siz öwrülseňiz biz öwrüleris diýipdir. Nagadar ha ýerde, näçe ýerde biz şerigaty depeleýäs, Walakin şu zada onuň-munuň göwnüni görjek bolup, bilýäňmi? Ine kim aýaty Kurany boldy, okyp bereýin. Sure-i Hudy barda açsaň görüň. Hudaý Tagala şeý diýýär wada, Men kana yuridul haýatad dunýa we zinataha her kimiki şu dünýäniň awadanlygyny irade etse, şu dünýäni irade etse, we zinataha şu dünýäniň awadanlygyny irade etse, ýagny adynyň yzynda, abraýynyň yzynda, magamynyň yzynda, ryýasatynyň yzynda, şöhretiniň yzynda bolsa şu dünýede Hudaý sen näme etjek diýipdir? Nuwaffi ileýhim a'malahum fiha, şu dünýede olaň amallaryny kamyl-kamyl berjek diýipdir. Ýagny eden amallarynyň gybalynda Hudaý Tagala şonuň kemini goýjak ýa diýipdir. Emma, Wa hum fiha la ýubhasun, hiç bir kemçilik ediljek ýa. Ulaikellezine, emma şol adamlar ki, namaz bilen, araza bilen, sakgal bilen, selle bilen, namaz bilen, haç bilen, üşür bilen, haýsy bir haýyr iş etýänlerinde, Emma maksatlary Allahdan razylygy dälmişdik. Allah Taala näme diýýär? Ulaikellezine leýse lehum fil ahireti illen-nar. Şeýle bir musulmanlara ertir kyýamat gün ýokdur. Illen-nar, meger ot bar diýýär Hudaý Taala. Ine ýagşy amal edipdir ýa Allah. Allah Taala näme diýýär? Menden çirim däl diýýär. Ad üçin, abraý üçinmişdik. Wa habita ma sana'u fiha, dünýede näme ýagşy iş eden bolsa, näme amal eden bolsa, hemmesini Hudaý Tagala batyl etjek diýipdir. Hemmesi bar batyl bolup. Wa batylun ma kanu ýa'malun. Şu etýän işiň özi-de batylmyş diýýär Hudaý saklasyn. O näjre bolýar bilýäňmi? O näjre bolýar? Men kana yuridul haýatad dunýa we zinataha. Dünýäni irade etse diýýär-de. Dünýäň adaby-reňinde bolsun, tefsiriň özi, saby tefsiri kabul işlerde näme diýýär özi? Şeýle bir owadan Kuran, şeýle bir ýol, şeýle bir açyk ýoluň diýip gelenden soram, eger bezahyr ameli salyhyra, zahyry bir amal etýär, gawy iş etýär, sakgal goýýar, hawa, şo suratynda dinden gürrüň berýär, metjide barýar, jamaata barýar, hijabyny raýat etýär, Ýagşy-ýamana çagyrýar, hulasy halky halkyň ýagşy-ýamanyna goşaşýar. Haýsy bir ýagşy iş etýär, haja gitýär, şoňa meňzeş garyplary gözleýär, köpri salýar, metjit salýar, haýsy bir haýyr iş etýär. Eger bezahyr ameli salyh etse, şony haýrat we gaýra enjam dehet. Gawy iş edip gelipýär. Maksudyş, niýeti näme? Husny afiýet. Milletiň arasynda, hulasy muňa dil ýetirjekkä özünden. We rezaýy elahi näbaşat, bilýäňmi? Maksady Allaň razylygy däl. Maksady bar ahy men saňa mal ahyrete gaçmaklyk däl, belki näme, husuly metaýy dunýa reden zerbikidir. Şu dünýäň adabraýynyň yzynda bolsa, beraýy çinin merdum ýehud başat, ol adam ýehudy bolsun, ýa nesara bolsun, ýa mesihi bolsun, ýa muşrik bolsun, ýa munafyk bolsun, ýa musulmany dunýa peresti muraýy, Musulmany dünýäperestlik gözüň yzynda, adyň yzynda, şöhretiň yzynda, ryýakaryň yzynda, şeýle dälmi? Şu meraý towzi migerdet, ki padaş anha der in jahan dade mişewed. Olaň etýän işleri şu dünýede şolaň malahyň etýän amalynyň gabaryny Hudaý Tagala şu dünýede berjek diýipdir. Amal mesai ki beraý täsil dünýä minemaýan. Hemmesini Hudaý Tagala berjek diýipdir. Emma kyýamat güni näme? Kyýamat güni şolara hiç zat ýok diýýär Hudaý Tagala. Gürrüň kimiň üstüne? Ýehudileň üstüne däl diňe. Mesihiligiň üstüne däl günä, diňe munafyklaryň üstüne, belki şadan hemmesiniň üstüne belki näme, hasdan hasada näme diýip ode, musulmany dunýaperest murai diýipdir. Musulmany ki dünýäň yzynda, halal haram haýgyranak, ryýa etýä, göz üçin etýä, şöhret üçin etýä, abraý üçin etýä, ertir kyýamat gün şol adamlar näme ýok? Ulaikellezine leýse lehum fil ahireti illen-nar. Şol adamlar üçin ertir kyýamatdan otdan başga hiç zat ýok diýip Hudaý Tagala. Kafiriň hakynda inen aýat däl. Ýa Mesihiň hakyna inen aýat diýdi diňe. Belki musulman eke musulman bola bola şu form ýaşady musulman dogan, olaň-da hakynda şu gürrüň bar diýdi. Yzyndan soram diýipdir. Hasyl, we'idi ke derbary alem, fakat garaçyň-da gürrüň däl, o-da ahun diýipdir. Mutesaddyk, sadaka berýän, mujahid, zähmet çekýän, din ýolunda jihad etýän, emma ryýakar, donýaperest bar şo diýipdir. Göz üçin alym, ad üçin, abraý üçin gürrüň berýär. Hüjre ýördüpdi, yhlasy ýok. Kuran ders berýär, yhlasy ýok. Ha, molla okytýar, yhlasy ýok. Kary okytýar, yhlasy ýok, bilen söz men hemmesi diýip aýtdym dä. Emma şu we'id gelipdir hadysda. Ertir kyýamat güni Allah tebarek we taala awal üç jamaatdan hesap-kitap aljak. Awal sen alym, ikinji sadaka berýän, üçünji mujahid. Ýekan-ýekan Allah taala ýaňky öe oturjak diýer, getirjek diýer şehidi. Şehit bolupdyr diýer. Hawa, sen näme etdiň? Allah tebarek we taala şoň beren nygmatlaryny aýtjak diýer. Sen näme etdiň, oý Allah, men sen üçin şehit boldum. Hudaý sen üçin oňa beren nygmatlaryny ýatlatjak diýýär. Hawa ýa-da sen maňa berdiň. Sen meniň üçin näme etdiň diýip aýdanda, ýaňky şehide aýtjak diýýär ki, men seň ýoluňda şehit boldum. Allah tebarek taala şoňa näme diýjek diýýär bilýäň? Ýalan aldaýaň. Sen menden üçin şehit bolaňak. Sen adabyly üçin meýdana gitdiň. Sen-de şu taýda öldürildiň. Sen adabyly üçin bolduň. O-da saňa dünýede şöhret üçin bolduň. Şöhretden üçin etdiň. O-da saňa diýildi. Sen düňderilip jähenneme oklanjak diýýär. Häk sahyny getirjek diýýär. Sahyny. Sahy Kebarahym in heme baýmyşdyk. Om Allah tebarek we taala oňa beren nygmatlaryny ýatlatjak. Hawa. Onuň ol ykrar etjek, hawa, millet saňa şuny getirip dilenýän etdim, seň gapyňdan maly gelýän etdim, sen näme etdiň diýip ýaňky baý aga aýdanda, hany şony baý aga Hudaý tarap aýtjak şeýle şeýle, haýsy bir haýyr ýer bolmady men kömek etdim, köpri boldy, metjit boldy, toý boldy, haýsy bir zat bolýany kömek etdim. Hudaý tarap şol sadaka berýäne näme diýjek bilýäň, ýalan aldaýarsyň. Sen menden çim edeňak diýip aýtjak diýýär. Sen ad üçin, abraý üçin, şöhret üçin diýip aýtýar diýip Hudaý. Düňderilip jähenneme okajak diýýär. Diňe bir alymyň gürrüňi däl, diňe bir karyň gürrüňi däl, diňe bir sahyň gürrüňi däl, diňe bir şehidiň gürrüňi däl, ol okan üç däne sep tutup durlar diýýär. Bir sepde küllen ulama ahunlar, bir sepde bar küllen marahym ýaňky suratynda şehitler, bir sepde küllen şu durma sahylar diýýär. Omalla şu ahun getirjek diýýär adam. Alym getirjek diýýär, karyny getirjek diýýär. Hawa näme etdiň? Hawa, näme etdiň? Hudaý sen beren nygmatyny aýtjak diýýär. Men saňa dilewarlyk berdim, ylym berdim. Millet seni gözleýän boldy. Falan ahun diýdiler, falan tagsyr diýdiler, falan kary diýdiler. Sen näme etdiň? Onda aýtjak, ýaly öwretdim, aýtdym, diýdim, nesihat berdim. Hudaý sen näme diýip aýtjak diýýär. Ýalan aldaýarsyň diýip aýtjak diýýär ahuna. Hudaý sen şo karyýa ýalan alýan diýip aýtjak diýýär. Sen ad üçin etdiň, abraý üçin etdiň, magam üçin etdiň, mensep üçin etdiň, ryýasat üçin etdiň, ýalan alýan diýip düňderilip jähenneme okanjak şo tada şol alymla, şo tada şol barahym sahyla, şo tada şehitle, awwal başdan şu üç jamaat jähenneme oklanjak, ondan soňam hesap kitap başlajak diýýär. Hä kiba türkmenler ýüregiň dogry bolsun diýýärler, şu ýüregiň dogry bolsun diýýärler şi amalyň dogry bolmandan soňam Ýürek neýlesin ahym seni. Senike dar köýnek geýip gezip ýören ýüregiň dogry bolsun. Inänekeň özi behterin amallar, ulamalar, şöhedalar, sahylar, aňrybaş dogry amallar, ýürekleri dogry dämişdik. Waý bu hal ol bir musulman eke amaly şerigata ters. Bolup ýörşi günäkärçilik ýüregiň dogry bolsun diýe. Olaryň olaň haly näme bolar musulman dogan. Olar ýeriň ýüzünde, Alâ innehum humul mufsidun, ýeriň ýüzünde fesat edip gezip ýören adamlar. Olar şeýdip barýan Hudaý taala umydwar bolup gezip ýörler. Pygamberimiz näme düşündirýär? Pygamberimiz diýýär, ulamalar boljak, şuhadalar boljak, sahylar boljak diýip dur. Ki şolaryň niýetleri dogry dämişdik, şo derek düňderilip, düňderilip jähenneme okanjak. Nälekem Sadi şeý diýýär-de. Hasyl beidi ki derbary alem, mutesaddyk, sadaka berýän, sahy, mujahid häk şehit, emma ryýakar diýýär. Göz üçin, yhlasy ýok, dunýaperest, adabyna ýaljak, waris şödäs. Ines ki der ruzy ressahiz, ertir kyýamat güni, bebeý gofte hahet şo, şoňa aýdyljak, Garezi ki to baraýan betedlisi elm perdahty, şol maksady ki sen yzarlaýardyň, adabyna ýygnadyň millete gürrüň berýärdiň, Ýa sadaka zady sahyçylyk etdiň, sen şu bir manaň şu garazyň näme etdi, saňa sahy diýsinle, şoňa çuparym, we jahat nemud sen gelip gelip şehit bolduň, der dunýa hasyl gerdit, sen şo zatlary dünýede yzarladyň dämi, har elekem saňa dünýede berildi, eknun be bargahy ma hiç nesibi tora nist, bu gün seň eden amalyň hiç hili sogaby ýok diýýär. Näme üçin? Hudaý üçin nämişdik-da. Hudaý üçin dämişdik. Anga fereşteganda höküm dähen, ta bi jähennemiş beberen diýýär. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadym musulman doganlar? Biz şu günki gün özümizi bir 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 aldaga giribeli. Tagsyr-da biziň uşak ahullarda. Biz size dogry düşündirmeli. Wagtyky meň özümde gorky bolmasa, wagtyky men öz şu zatlar men şu form düşünmesem, şu zatlaryň hakynda meň ýüregimde gaýgy bolmasa, men şu zatlary musulman doganlarym nirde size aýdyp başararyn ahy. Otam şu taýdan görä biz hemmejegimiz täjirçilik edip ýäs, Allah tebarek we tebarek we şol ady musulmanlar bar-a geçenki jelsede gürrüňler geçdi, ýaňy başda-da aýtdym, şo musulmanlar iki bolup ýörşi helaf şerigata dogry dä, zahyr şerigat dogruda bolsa, ýürekler dogry dä, niýetler dogry dä, Allah şoň hakynda näme diýýär? Ulaikellezine-şterewuz-zalalete bil-huda, fema rabihat tijaratuhum we ma kanu muhtedin. Ulaike inänikem şuparyň adamlar, ellezine ol bir adamlar ike, işterewuz-zalalete bil-huda, satyn aldylar gumrahyny, şerigata tersi, bil-huda hedaýatyň ýerine, fema rabihat tijaratuhum, olaň tijaraty olara peýda bermedi, we ma kanu muhtedin, olar ýol taban-da bolmadylar diýýär. Onsoň şo däli musulman doganlarym, ýadymyzdan çykmasyn, hulasa öwde ölüm bar musulman doganlar. Haçan öljegimiz belli däl. Hulasa bizde şol agaç ata mindirseler, Talajana, Talajany ýada salmaly bilýäňmi? Agaç ata mindirseler, Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, Garaňky gabra inderseler, neçek geçer halyň seniň diýip. Garaňky gabra inderseler, neçek geçer halyň seniň diýip. Şo darçykda musulman doganlarym bizi okgajaklar. Ruzy ke be donýa amedi orýan, bu dünýä gelemizde biz aglap gelipdiris. Hemmejegimiz şeýle. Ruzy ki be donýa amedi orýan jem'i beto handan buden doto gerýan. Ha, bu dünýä gelemizde enemiz, atamyz daşlaryna güldüle, aý oguljygymyz boldy, aý gyzjagymyz boldy, hi? Emma şoň biz aglap geldik. Kari be koni dust ke wagte reften, eý dost diýe, gel bir işi et ki gitmeli wagtymyz jem'i beto gerýan başen doto handan ki irdekiler aglap gözýaş edip galsynlar palanjan dünýeden gitdi diýip we biz hem näme güle güle inşallah şu dünýeden Sag-aman inşallah aşmalyda musulman doganlar. Otam şu daýda inşallah taala sermaýe zindegi Allah tebarek taala tijaret bilen şim sermaýe edip beripdir. Ýaşaýşymyz şoň sermaýasy. Ine leke öňümizde ölüm bar. Ebedi jennet ýa jähennem bar musulman doganlarym. Eger biziň maksadymyz şu tijareti zindigide, şu ýaşaýşymyzda Allah taalaň razylygy bolsa, şerigata görä bolmaklyk bolsa, niýetimizi dogrulap ýaşasak, amallarymyzy dogrulasak, Amallarymyzda-da yhlas bilen Alla razy bolsun diýip etsek, günälerimize istigfar etsek, toba etsek, atly günä bilen ýaşamasak, haýsy bir günäkärçiligi terk edip bilmän ýerimiz bolsak-da, el serip Ýa Rabbel Alemin, towfyk ber men şu günäni terk edeýin diýip-de, özüne ýalbara-ýalbara, peşiman-peşiman, Estagfirullany tüýs ýürekden aýdyp-da Hudaýa garşy dolansak, umyt bar Alla tebarek we taala bizi hemişe öz rahmyna salyp, Jennete garşy mana hem özi ýol açsyn bize. O ebedi jennet ýer tabagyň üstünde binahaýat baglyk, aşagyndan akarlar akyp barýan, miweler ýakynjak, o tada bara hem gyzgyn ýok, o tada sowuk ýok, o tada bir alyp barýan ýel ýok, hoşbu, mylaýym, o tada sakgal ýok, murt ýok, emmanda külden gyl ýok, jordan-mort, sap-sada, 30 ile 33 ýaş berjek musulman doganlarym, o tada meliçilik ýok, o tada kakylyk ýok, o tada burnundan Hapa gelmek ýok, otada gulaň arassalamaly diýen gürrüň ýok, otada şoňa meňzeş hem hiç bir hassalyk ýok, hemişe ebedül ebed hemişeki ýaşajaklar, jennet şeýle bir jaý ki, her gün awdallanyp, awdallanyp durjaklar, lä ýebguna anha hiwala, oňa baran öwrüläp bar yzyna gaýdasy geljek däl musulman dogan öz halanyň elinden tutup gidamaly ýer, Hur gyzlar bilen, imanly zenanlaň bilen, ebedül-ebed öz oglan-uşak hanabadaň bilen eger imanly gidelde bolsa, hemmejeki birlikde musulman dogan, Hudaý Taala bize bir ebedi bir ýaşaýyş berjek musulman dogan. Olam şi sermaýe zindigimizi, şi bir tijareti ki Hudaý Taala bizi iberipdir, şi sermaýany sermaýe bilip musulman doganlam, inşallah şuny şerigata görä ýaşasak, hem dünýämiz abat bolar musulman dogan, hem ahyretimiz abat bolar. Haýsy bir zat ki şerigat diýip gelipdir-a bizden çyn musulman dogan. Biziň haýrymyz şonda. Şu wagt sakgal görýäňä sakgal. Fakat bir çyp serçetde gör aga. Zerarhaý teraşidene riş. Sakgala tyg urmaklygyň nagadar zereri bar. Kuran sünnetiň gürrüňinden jüdägäne. Özüň serçetde gör aga. Bir gör neme diýeli. Ne formaly koronany tebliğ etdiler ýüzümize mask urdyk. Elimize mask urdyk. Salamlaşmamyzy üýtgetdik. Toýumyzy üýtgetdik, ýasymyzy üýtgetdik. Nagadar zatlary üýtgetdik dämi? Indi musulman doganlarym öde Şoň zererini düşünip üýtgetdik-ha. Şerigat boýunça-da bize haýsy bir zat diýlipdir, etmeli diýlipdir, etmeli däl diýlipdir. Musulman dogan, gözüňe döneýin, başyňa döneýin, özümizden çürim. Başga kişiden çirimde mährem namährem raýat etmeli diýipdir. Heleý erkek namährem bolsa bile oturmaly däl diýipdir. Şuňku nagdyr ha hanabadara dargagly nämeden çirim? Eý ýüregiň dogry bolsun, ýüregiň dogry bolsun diýip musulman dogan ýüregi ýaradan güpbülledip wurduryp duran başga bir zat ýa sen näbilýän sen ýürekden näme geçýänligini. Onsoň şu taýdan inşallah şerigaty özümizden çirim bileýli, şerigaty özümizde peýda bileýli. Haýsy bir zat eke diýlipdir bar, näme diýipdir goý kenara. Sen şu mutahassys dükdere baraňda dawa-derman aý dükder munyň näme diýip durmy? Gözüň ýumup atýaň sen şo. Gözüň ýumup etýärsiň aýtýan. Näçe hem pygamber eke pygamber bolupdyr bize. Gelipdir şoň şerigaty muhy näme diýip, o näme diýip, o näme diýiplik ýok. Pygamberimiz aýtdyr musulman doganlar. Şoň aýdanyna gözüň kör adam nä bolmalyýa biri elinden tutanda dogry şoň aýdanyna görä gidip barýa dämi pitadan atlamaly pitadan beýtmeli pitadan şeýtmeli pitada suw bar otak dolan pitak gelen kör adam şondan soraýamy nätýäň aýt muny diýip ýok gözli şo diýýada pygambarymyz gözli biz gözsüz musulman dogan ol gözli biz kör musulman dogan o dünýä gerek galsa biz hiç zat bilemzak näme peýda bar näme zerer bar dünýämiň hakynda şeýle musulman doganlarym şo taýdan şo şerigaty Şerigatyň hokmuny Allah Resulyň aýdanyny dogrusy bize özüne gerek diýip bar inşallah şuny iftihar bilen amal etsek şoň bereketine dünýe ahyretimiz abat bolar. Allah hemmämize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.